Assalamu alaykum mehman dostlar. İlxanovların döwletli ojagyny hormatly Amangella agamy bilen. Daçyn kıydığımız wagtly bolun. Bahar gelinejäň agdy bir maşgalatyna Başyň aşak dilen ýumşak gelen biri bolgaýsyn. Bugünkü dawaran sebäpkäri Laçyna da biz Uzak Ömer Berkcan taglyk ak yol, ak bag tardy diýär. Türkmen estradatynyň meşhur aýdymçysy. Sağ olun, Amangella Bahar ýaja tutýan soň gutly bolsun. Laçyn kıydığınız wagtly bolsun. Sağ olyn. Bugün gazaýyp dawaramyz bir diýsen gyzykly, diýsen ajaýyp odan fursatlary beslep dowam eder. Ananyňyza okmaý. Onu biraz salymdan desan videoň gysgasyk roliklerini tomosha edin, fin edin. Bir umuman aýdymyzda şuňky ajaýyp dawaran bir ýatdan çykmazak fursatlary beslep dowam eder. Eşini ösürlük. Sağ olun. Ýöredi onda desan. Sağ olun. Günüm bolup doğdun yine her gün nerden saherme dillere de san bolalı bede bolup gidemrime Karaşar bede batlı günlerime Sen gözlerine seridiyana Sana bugün söz veriyana Ömür bile bağıtlı bolcama Sen gözlerine seridiyana Sana bugün söz veriyana Ömür bile bağıtlı bolcama Ömür bile bağıtlı bolcama Şarta yelin gidimi falar. Dawaramyzyň owadan fursatlary dowam edýär. Bir-birine münasip bahtiyar ýaşlary, nädip gödüllüklerini ardy edýär.
Aşan baktı olun. Veya ömrümün ahirine şöyle bileceği aşan. Terit gülüm dolanaya salam bir tura dide. Menem seredeyin senin utun yanca gözlerine. Seret yine seret bana. Günüm bolup doğdun yine her gün birden seherme. Dillere de san bolalı dede bolup gidemrime. Karaşar bede batlı güllerime. Yaşlar baktı olun. Sen güllerine serediyana. Sana bugün söz veriyana. Ömür bile bağlı bolcama. Sen gözlerine serediyana. Sana bugün söz veriyana. Ömür bile bağlı bolcama. Ömür bile bağlı bolcama. Davaramızı mihmanlar tanz ediyen bakali, onların yanına varıp interview arkalı, yani onların yürek ardularını dinleyen. Tomaş edin. Belirgenim yaşlarayın kovardı oları yolu ya. Sebebi doğun hem arduva ediyen orada. Belirgenim koşulayandır sol arduları. Sonra sen canı sağ oldun belirgenim. Baktı olun. Aman geldi baktı olsun, baran yerine ayağın tutsun. Aman geldi kızınız baktı olsun. Sen görsen oğluk olsun. Allah salmınlanan beylektin ayağına. Sağ ol. Hadi işiniz. Sansız diye avrayın kaldın. Sağ ol. Avray sana bağlı. Devam ediyor. Dinle şarkılar bizimle, kasetlerim bizimle, tomaşedim bizimle kaldı. You're my soul. I be holding you forever.
näme sözümizin ahyrynda toýa hyzmat edýän bagışlarymyza, sadanlarymyza Desan video studiosynyň agdy bir işgärlerine galy berse de men bilen birle işleşen Jeyhun saňa da sag bolsun aýdýar. Toýumuz nesip bolsa juda bir owadan pursatlar bilen rolik bolup çykyr. YouTube kanalymyzda da biziň Desan video kanalymyzda da agda bolun, jaňjagy basyň, like basyň, padel edin. Toýumyza tomoşa edin. Toýumuz juda täsirli geçendir, mehribanlar. Ýene de ýaşy günlerde görüşýänçe hoş sag bolun.